Eve usta çağırdım. Usta da Türkmenistanlı, tamam mı? Klima bozulmuş, sıcak vurmuyor. Gelmiş, benim de param yetmedi. Şimdi beni yatağa getirmiş. Diyor ki yok diyor, ben bilmiyorum, benim paramı ödemek zorundasın ya. Ya Türkmenistanlı erkekler böyle mi hepsi ya? Senin adın ne? Muhammed. Muhammed. Nerelisin sen? Lebap. Lebaplıymış ya. Buradan bütün Lebap'a selamlar. Türkmenistanlı erkekler hepsi böyle mi ya? Bu arada çok tatlı, çok yakışıklı. Ben bunu bir verip geliyorum. Şu an parayı ödemem lazım diyor. İşim var, bilmiyorum diyor. Ben bilmiyorum diyor. Mutlak paramı öde diyor. Bir daha Türkmenistanlı usta çağırmayacağım ya. Paramız yetmediğinde sikiyor bizi. Ben verip geliyorum. Ашгават я танок. Мы Tamam отвечаем. bakalım. Нашу победу. Танок. Yer yer. Kaka. Sinyala kaka. Böyle de lan. Öyle de lan. Yap sıçış. Bol. Ine näme mesele var diýeni da, ine şulon öde mesele. Daş etsin Allah sen gorkanmasın. Belki de kümecini ulanmalıya. Yok dadın öde çiğlik yapacak. Olim kümeğin näme bulanmalıya. Ocağı der hiç ine peşe korktan ayterek bulup geçip barıyaga bulur. Daş etsin Allah sen gorkanmasın. Anardan geldi de biri. Kapoda kalıp üçüňem serçe seren ýalydyr da. Size hiç olim bir gorgulin mana ömrüyen ya. Geyceklem şunun gayratı birinin ömrüyen ya. Şotaydı. Sizden yekece haçtım ma menden gatı görmen yana. Inne gayratının peşe koydun olayını görünmeyecek bolun. Gayrat et haç sizden geycen üçünde de değiş şuca şeviydi. Peşe koydun anırdı 500 metre 1 kilometre yer astı geçirgi var. Ya yokordan geçirgi var. Siz şondan geçin gayrat edin. Siz peşe koydun geçer de bir görgünün baktın yatırarsınız. Can sağ olsun çünkü görcükün ilmi de ama olsun katı olman benden ya haş ediyor. سلام اخوانادم Şkellikmiş geçiniz keyin davdı neymiş o? Düşünýänler ýazaýyn da. Näme diýin şunu? Näme etmeli? Näme hareket etmeli? Hemmege de salam hormatly patbişikli wici. Ýagdaýlaryňyz gowy, janyňa bagmy. Size gowy bir täzelik bilen geldim. Köyleme gün-günden helelemiz köpelýärler. Oglun, gyzyň, garnaşsaň, videoň gördü, plany, näme etdiň diýse näme jogap bermeli. Ha, şo derece oldum. Tatjanyň nomary ýokma, şo liçkamy ýazyň. Sonra atdyrar, şunu. Halis oturda olarla. Taşarik da çıkar arasından bitdiň diýe. Bolneme. Mami. Täzen aýt. Mami. Alyňdan jogam ginne. Oturana gurulama. Salam hemem. Men size şunu bir zat aýtmak isleýän. Şu videomy like edip berdiň. Taşawy. Ne? Kapadım eýlesin. Menen de men videomy onamyny goýýarlar. TikTokda ikinji account, üçinji account goýýarlar. Bilýärmi? Men aýdama ýamalyk edemek siz bolsa, maňa şunday ýalyk hereket etýär. Men meselem biriniň suratyny alyp goýamak, siz näme üçin meniň suratymy alyp goýýaňyz? Ola bir ikincidenem diňe meniň suratymy şeýde paýlaşyp ýa-da diňe meniň şahsy durmuşymy baradaky maglumatlarmy zatlarymy ters aýdyp, ters düşünje adamlara, ters halka, ters düşündürüp şeýdip köpçüliň içine men kemsitýär. Men magazyna ýa bir gidet aptywaýa da gitdim kemsitýärler meni. Nämemişin planmışyn. Men durmuşymda olar ýa zatlar ýok. Ters maglumatlar berip halkyň paňasyny köpýär we maňa garşy dollar ýaňyz, maňa garşy ütgüş adamlar ýigrençlere. Oýsam üstüne de men vizelem alyp beýle diýip çykarýar. Men fake accountlarym köp. Näme üçin ýa men başga gyzlar bara, meselem başga gyzlarym TikTok açja. Ýa men TikTok açjany şeýtýan. Ýa-da bilýärmi, bolýa hemme zat üçin ötünç sorarym zat etdim. Üstüne de bara hiç iňsem
Hiçingizem akçucu değil, hiçingizem mara günahsız değil, hiçingizem yanlışmadık değil ya da hemme kişinin durmuşuna bir yanlışlık, iki yanlışlık bol ya. Ondan sonra men yanlıştım deyip, yönü şov yanlışlarım yüzüme basyalar, yönü adamların içine men kemsit yalar. Nememişin planmışın, men gatya da yani beyitme ha adamlar. Hemen mara menin bolgusu zat diýäňiz ma bolgusu zatlar gurlaýan ýalňyşmadyk adam ýok peýgamber diýip durar haýsy bidiňiz ýalňyşmadyk bolsaňyz onda şo ýyzy daşlaň diýip durlar we hiç daşlamandyr. Значит näme her kim öz aýbyna sersin, her kim öz götüne sersin. Bir zat diýsem kommentarya ýazýan, ya plan ýelik, ýazýan ýa-da men suratym berjäm çykaryp üstüne her zat diýip ýazýan. Otanyň azadyny bolsa, hawa men o dünýämi ýatlaýan, belki men namaz okaýandyr, belki okamakdyr. Aslynda näme men şahsy durmuşymy siz gyzyklanyp üstüne on ulaldyp başga zatlar diýip ýaýratýaňyz menim il içine çykýan men utanýan hiçiňiz mara götüne kiri ýok däl. Prosta hiçiňiz bar hiçiňiz gorkadan okşa zatlary. Ondan soň men kinem yalan gurrum çykarýarlar we şol hakyky mukaddim. Maňa erweder garaşlar etýäňiz, erweder otaydy butaydy erweder zatlary diýýäňiz. Ben şu videomu göndöngönü öz Türkmenlerimize çeken, öz Türkmenlerimize. Şu Türkmenistan'a men seslenýän şu taýdan. Eger nire barmaly bolsa da janyňyza döneýin sizin menem Türkmen halkyňyz, menem Türkmen, menem şu taýda göwek kanım döküldi. Allah jana şükür. Bu halk nire barya bu halk. Bugün güldük, ertir güldük. Häzir şu taýdan ýyňaşdyrmasak bu zatlary umumanam esrap barya bizinkiler. Olar ýalzada düşünmeýe. Ya bir yaman görmän, öňür görem bolsa ekenik şo ýalzatda. Ön görem bir gözümüz doyup duran bolsa eken biziň eleştirilere. Olar ýazat görmedik. Indi gaýta bular bu dünýäde ýaşap ýören adamlary öldürüp çykaryp, inandyryp halky. Näden enatalaryň ýüreklerine hasrat salyp otyplar. Bir utanç dämi, bir aýyp dämi? Öz Türkmen halkyň ýene bir zat etseler biziň gyýyz maşgalalardan tutýaňyz. Sen Türkmena utanmaýanmy diýip biziň utanjak ýerimiz ýok. Biz siz üçin utanýarys. Bütün şappat ýaly çağalary göýbermäň haýyş sizden. Bular daşary ýurt gördümi? Öz ýurdumuzda zordan saklap otýdyk. Bular daşary ýurda gidip beter esirä gitdi. Bir barlaşdyryp, araşdyryp, hakykatdan hem şu zada taýyndygyny görkezip, oson göýbermäňizi haýyş diýen size. Bu TikTok diýen zada girip, bütün ýanky näme like diýip, näme zat almak üçin we enatalaryny ortaga goýar boldy bular. Hämeş boş ver, eleştirme. Vay bow diýe. Hämeş çağamış. Häzirden çağan ýaşdan diye. Häzirden tutmasaňyz alıştyryp barýa. Şu kursoğuna berilen zady çykaryp barýa. Size öwrenişdirip barýa. Öwrenmäne başladyňyz. Artık adam pahir biri ölse, towuk ölen ýalak da bilýäňizmi? Inanmaz boldy. Ey bolele diýen boldy. Hakyky adam öldü ýoksa, hakykatdan hem ölenlere de gynanmaz boldyk. Sebäbi bularyň paýlaşyp duran videolary umumanam yer ýüzünde ýok iş, ýok. Syýlaşyk umumanam ýok sizde. Hämiş o yerin görköz, bir yerin var. Sanki men görközpüýüm. Men görközpüýmüdim ya. Ha? Men näçe ýyldan bäri şu taýda otýyn. Şu 6 aýdan bäri siziň esirap durşuňyz men gözlerime anlanamam. Şu 6 aýdan bäri sizi tutup bolana. Nämeler boldy size? Nämeler boldy? Näme üçin beý diýeňiz? Näme üçin beý diýeňiz? Bir halal süýt emen benden çağalarsınız. Utanç, haya umumanam galmandyr. Diňe men däl. Näden gyzlary gören erkegi ýok, gyz ýok. Bars ýaýnaçy için kysy adam pagir. Men işte otyn iş yerine boş wagtym görüp otyrsyňyz. Elimden geldiği kadar men görkezýän öldüm. Ya bir göwünüňize değdimmi? Ya birini öldü diýip çykdymmy? Ya birine bir zat etdim, men size özüm dakazat etmeýän. Siz zaten görüp otýňyz siz meni. 7-24 siz meni tanýaňyz. Men özüm tanymyan kaba. Siz meni tanýaňyz. Ptaýa gülüp oynamana geldik biz. Şu taýda diňe gülküli oynamaly. Bir yüzümüz gülsün, videolar paylaşılmalı. Bu taýda diňe ölmedi adam öldü diýip paylaşılmaly däl. Akıl var, mantyk var. Birazrak düşünün hemme zada. Men Türkmenistana seslenýän şu taýdan. Türkmenistana seslenýän. Men bugün sesimi çykarmasam, erti bir gün başga adamlar gidýär. Men şolaryň öňüni almak isleýän. Men şolaryň dili boljak. Nire barmaly bolsa barjak.